Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başyny hormatly prezident bilen Türkmenistanyň gurulşygy Senaty energetikasy 2022 adly halkara serisine we Türkmenistanyň gurulşyk Senagat energetika pudoklarynyň ötüşi adly massagada gatnaşjylary iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly sergi we massagada gatnaşjylar, gadarly mehmanlar, sizi Türkmenistanyň gurulşygy Senaty energetikasy 2022 adly halkara serisiniň we onuň bilen uğurdaş geçirilýän Türkmenistanyň gurulşyk Senagat energetika pudoklarynyň ötüşi adly massagadyň öz işine başlamak bilen tüýsürekden utlaýan. Berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynçy döwrüni aty watanymyzda beýleki ulgamlar bilen bir hatarda gurulşyk Senagat energetika pudoklaryna da düýpli özgörtmeler amala aşyrylýar. Türkmenistanyň gurulşyk we Senat toplumynyň düzümine ýerýän ministrlikleriň we pudoklaryň dolandyryş edarlarynyň maddi enjamlaryň binýadyny puwturlandyrmak boýunça giň gerimli işler alınıp barlýar. Pudoga häzirki zaman innowasion tehnologiýalar we halkara tejribesi giňden ornaşdyrylýar. Daşary ýurtly hyzmatdaşlarymyz bilen özara tejribe alşmakda, iki tarabada bähwitli tassamalar durmuşa geçirmekde. Şeýle halkara sergiler we ilmi maslahatlary ören uly ähmiýeti eýdir. Bu halkara sergisinde we ilmi maslahatda da Türkmenistanyň gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň işgärleriniň durly maksatly binalaryň we deskalaryň tassama çenlik resminamalaryny düzmekde. Olaryň gurulşygynyň gidişine gözewçilik etmekde tejribesi hasam artdyrylýar. Gurulýan deskalaryň we binalaryň milli binagarlygyň aýratynlyklaryna laýyk gelmegine we ýurdumyzda alınıp barlaýan gurulşyklarda ekologiýa taýdan arasy yerlik gurulşyk materiallarynyň ulanmagyny, pudoň işine sany tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyny ýergiderli gözewçilik dowam etdirilýär. Pudoň alyp barýan işleriň netijesi paýtatymyz Aşgabat şäherine we ähli welatlarda gurulýan binalaryň we deskalaryň hilini özüniň aýdyň beýany tapýar. Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçiligi Ministrliginiň öňürýän Senagat we Gurulşyk önümleriniň hiliniň ýokurlanmagyny hemde olaryň bätleşige ukyply bolmagyny halkara sergileriniň we ilmi maslahatlaryň marşyna toplanan oňyn tejribeler hemde daşary ýurtly hyzmatdaşlarymyz bilen bilelikde döredilýän täze önümçilikler ýardym edýär. Türkmenistanyň Energetika Ministrliginiň ýurdumyzda halkylaryň energiýa ulgamy döretmegiň tassamasyny üstünlikle başlamagy, ýaňy ýakynyny Aşgabat şäheriniň bizmeň etrawyny iň döwrüwap tehnologiýalar esaslanýan energetika enjamlaryny abadlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyp ulanma berilmegi, halkara hyzmatdaşlygynyň berýän miweleriniň aýdyň suwutnamasary. Türkmen Kimya Döwlet Konserni ýurdumyzyň sarpejlerini owa hojalyk dökümleri we gaz kimya önümleri bilen üpşin etmekde netijeli işler alyp barýar. Pudoň garamagyndaky ähli täze gurulan kimya kärhanlary ýurdumyzda Senat aýdan ösen döwlete öwürmek boýunça alyp barýan işleriň netijesinde döredildi. Olarda öňürilýän owa hojalyk dökümleriniň we gaz kimya önümleriniň görnüşleriniň artma we hiliniň ýokurlanmagy, kimya pudogyny döwrüwap sany tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, hemde işleriň netijeli gurulmagy ýurdumyzyň kimya senatynyň kuwatynyň barha artýanyna şaýatlyk edýär. Avtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak mardaky döwlet agentligi ýurdumynyň çäklerini yerli we döwlet ähmiýetli avtomobil ýollarynyň dünýä ölçeglerine laýyklykda öňde barjy ýol gurulşyk tehnologiýalaryny ulanma arkaly gurulmagyny üçin edýär. Hormatly adamlar, gadarly mehmanlar. Türkmenistanyň gurulşygy Senaty energetikasy 2022 adly halkara sergisi ýokary derejede tejribe alşmagy we netijeli dowuşluklar geçirmäge mümkinçilik berýän uly ähmiýetli halkara şäherdir. Sergide Türkmenistanyň gurulşyk we Senagat toplumynyň ýeten sepitlerini hemme tarapdan açyp görkezmäge dowal mümkinçiliklerdirler. Bu bolsa geljekde anyk şertnamalarda we tassamalarda öz beýany tapar. Türkmenistanyň gurulşyk Senagat energetika pudoklarynyň ötüşi adly maslahatda bolsa, Türkmenistanyň milli ykdysadytynyň aýyrylmaz bölegi bolan bu pudoklaryň ötüşi we maýa goýum ýagdaýy bardy, maglumat almaga mümkinçilik dördiler. Şonuň ýalam gurulşyk we Senat pudoklary boýunça iň täze işläp taýýarlamalaryň we tassamalaryň innowasion çözgütleri giňden ýaýlanýarlar. Türkmenistanyň gurulşyk we Senat toplumynyň agdyber işgärleri, gadarly mehmanlar. Sizi halkyň arkadagy zamanasy ýylynda Türkmenistanyň gurulşygy Senaty energetikasy 2022 adly halkara sergisiniň we Türkmenistanyň gurulşyk Senagat energetika pudoklarynyň ötüşi adly maslahatyň öz işine başlamak bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden utlaýan.
Size berk jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan işleriňize ul üstünlükleri arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Şuun, Balkan welaýatynyň Esengul etrawyna urulan arkadagy nesilleri döwrwap çağalar diň jarş merkeziniň açylyş dawaty boldy. Dawra Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy we deputatlary, welaýat hemde şäher häkimlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň hemde köpçüliklerin habar eşdirişleriniň wekilleri, hormatly ýaşulary we etrawyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Bayramçılık libasına beslenen döwrewap toplumyň çägine şatlykly hemem ruhulentlikli ýagdaý emele geldi. Açylyş dawratyna çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe mähriban halkymyzyň awdançylygyny hasam ýokurlandyrmak barada aladanyň tutuş ugurdaş dözümüň kemale getirmegine ulgamlaryň toplumlaryň çemeleşmäni öpçün edýän egert uly durmuş maksatly taslamada öz aýdyň beýany tapýanyny bellediler. Halkymyz barada alada bolsa hormatly prezidentimiz tarapyndan siýasy strategiýanyň derejesine çıkarıly, durmuş iqtisady ösüşiň ýokary depkinleri, ýurdumyzyň serwetleriniň düýpli özgören ajaýyp keşfi, Türkmenistanyň soňky ýyllarda ösüş we rowaşlyk ýoluna gadanan ul üstünlikleriniň aýdyň netijesidir. Awaza meni säýhatçylyk dowlagynyň şipaxana dödüminiň üstüne getiren täze, döwrewap, rowaçka tejler toplumynyň açylyp ulanmaga berilmegi muň aýdyň suwutnamasydyr. Mundan başga Balkan welaýatynyň Esenegul etrawy ýurdumyzyň etraplarynyň hemem şäherleriň arasynda durmuş iqtisady we medeni görkejiler boýunça eň ýokary netijeler gazanyp, her ýyl geçirilýän dep bolan bäsleşiň ýeňjesi boldy. Hemem Türkmenistanyň prezidentiniň buýrugyna laýyklykda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $1 milyon möçürnäki pul bayragy bilen sylaglanyly. Hut şoýa pul ferişteleri çağalar üçin täze diňjaş merkeziniň detgallarynyň gurulşygyny hemem döwrewap enjamlary bilen öpçün edilmegine gönükdirildi. Bagtyar çağalyk hormatly prezidentimiziň ýygdarly amal aşyrýan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurdur diýip çykyş edenleri bellediler. Dörejilik toporlary mehmanlar üçin bayramçylyk maksatnamasyny taýýarladylar. Ýaş aýdymçylygyň we tansyçylygyň köpeýüşgünli çykyşlaryny sahnalaşdyran kompozisiýalarda ýaş nesliniň sağlyşykly ötmegine hemme taraplaryndan öns berýän üçin döwlet başlykymyzy tüý sürekden hoşallyk beýan edildi. Ben bir yaşlı
Dep bolşaly uly hormat sarpa münasip bolan hormatly ýaşullar, hemem kümüş taşly eneler täze döwrewap çağlardan jaş merkezine dawral ýagdaýda ulanşa girdiler. Munyň özi ýaş türkmensanlara nowatda ajaýyp sowgatdyr. Ol hormatly prezidentimiziň ösüp gelýän nesil barada şeksiz aladasynyň ýene bir aýdyň suwtnamasydyr. Bu ýerde çağlaryň wagtlaryny şadyan we işçen geçirmek üçin ähli şertler döredildi. Meydany 1,5 hektara barabar bolan bu şäherjik Esengul etranyň häkimläriniň buyurmasy boýunça durmuş maksatly hyzmat ediş müdürligi tarapyndan çağlaryň dinjalşynyň gurulmagyny hemem guruluşyk uluglaryna bildirilýän häzirki zaman talaplaryna laýyklykda guruldy. Bu dinjalş merkezine dürli medeniyet şäherleriň gyzykly aýdym saz bäzleşikleriniň köpüýüşgünli festivalaryň sport ýarşlaryny geçirmegi asly däbi öwürler. Bu ýerde ýaş raýatlarymyzyň gownajaý we peýdaly dinjalmagy salyny berkitmek üçin ähli derwüş şertleri döredildi. Maşgala bolup dinjalmak wagtda döredilen ajaýyp mümkinçilikler bu dinjalş merkeziniň aýry tynlyklarynyň biridir. Merkeziň çägine dürli attraksionly oýun zaly, garbançkana, çağlar oýna başlaryň dukany hemem beýleki zerurluklar ýerleşýär. Bundan başga bu ýerde edara bina hem guruldy. Onu işgärlik netijeli işlemek üçin ähli şertler döredildi. Çağlara aýry tyn üns bermek, olar barada edigderli we çäksiz alad etmek asyrlaryň dowamyna halkymyzyň midemet ruh gymmatlyklary bolmagyna galýa. Ýurdumyzda gadimden göz başalýan däpleri esaslanyp, beden taýdan sagdan, ruhy taýdan baý we aň paýhat wagtda ösen ýaş nesli terbiýelep ýetişdirmäge, ähli wagtda awadan durmuşy öpçün etmäge gönükdirilen işler ýygyderli geçirilýär. Üstünlikli durmuşa geçirilýän strategik döwlet maksatnamalary hut şuňa gönükdirilendir. Türkmenistanyň çağlaryň hukuklaryny goramak ulgamyny gazanýan üstünlikleriniň ýurdumyzyň öz üstüne alan halkara borçnamalarynyň ählisiniň gyşarnyksyz ýerine ýetirilmeginiň dünýä beleleşiginiň gollawyny we ikrarnamasyna münasip bolýanyny bellemek möhümdir. Ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasy ilkinji nowatda bolsa, oň ýeri düzümleriniň biri bolan çağlar gaznasy bilen işçiň hyzmatdaşlyk edýänligi muň aýdyň misalydyr. Birleşen Milletler Guramasynyň möhüm konwensiýalarynyň hemem tetwirnamalarynyň tutuş toplumynyň tasdiklanmagyna döwletimiziň ösüp gelýän nesli hemme taraplaryň ösürmek üçin oňuly şertleri döredmäge gönükdirilen borçnamalaryny ýerine ýetirmek wagtda ýygyderli çäreler görýänliginiň aýdyň suwtnamasydyr. Şol konwensiýalaryň hemem tetwirnamalaryň hataryny gönüden göni enelik we çağalyk meselelerine deňişler etminamalar şeýle-de şu geçen ýyllaryň dowamyna ýurdumyzda kabul edilen kanunçylyk namalary bar. Türkmenistanyň konstitusiýasy adamy hukuklary baradaky şol sany zenallyň we çağalyň hukuklaryny deňişli halkara konwensiýalaryň we jarnamalaryň esasy düzgünleriniň ählisini diýen ýaly özüne birleşdirýär. Olaň ählisi halkara hukuk kadalaryny hemem Birleşen Milletler Guramasynyň çağanyň hukuklaryny kesitleýän düzgünnamalaryny laýyklykda döredildi. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşaýaly Balkan welaýatyna da halk hojalyk toplumyny senagatlaşdyrmak, halkara ähmiýetine eýe bolýan ulugamy ýygyderli ösürmek bilen baglanyşykly düýpli özgertmeleň amal aşyrylýanyny bellemek gerek. Öňde barjy tehnologiýalar bilen öpçün edilen täze döwrewap mekdepler, çağlar baglary we dinjalş hemem sagaldyş toplumlary diňe bir paýdatymyzy we welaýat merkezlerine del, hem ýurdumyzyň beýleki şäherlerinde hemem owalarynda gurulýar. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary çağlaryň awadan we bagtyar durmuşyny öpçün etmäge, olaň zehinlerini we ukyplaryny ösdürmek üçin ähli şertlerin döredilmegine gönükdirilendir. Bu tagallalary bolsa ilkinji nowatda watanymyzyň ykbaly oň münasip geljek üçin ören uly jogaýpkärçilik bilen şertlendirilendir. Ma'lum bolşaly beden terbiýany we sporty ösdürmäge uly üns berýän döwlet başlarymyz sagdan durmuş ýöreliglerini ornaşdyrmak, bu işe ýaş türkmensanlary çekmek barada aýry tin alad edýär. Ajaýyp gökderede hemem Hazaryň kenaryndaky Awada milli täýäkçilik dowlugyna ýerleşýän çağlar sagaldyş dinjalş merkezleriniň sany ýyl saýyn artýar. Şeýle merkezler welaýatlarda da guruldy. Bu ýerde çağlar özleriniň gowunyna ýaraýan güýmenjeler bilen meşgullanyp bilerler. Şolar bolsa ören peýdaly hemem gyzykly bolup körpelen her ýerine şadyan bäsleşiklere gatnaşyp sport bilen dostlaşmaga, göz ýetimini geňeltmäge, dörejilik ukyplaryny ösdürmäge ýardam eder. Bu desha hereket edýän çağlar sagaldyş we dinjalş merkezleriniň toplumynyň üstüne ýetirer. Şol ýerde çağlaryň müňler çöse gownajaý dinjalyp wagtlaryny şadyan geçirip biler. Täze döwrewap çağlar dinjalş merkeziniň Esengul etragyna gurulup ulanmagy berilmegi etraň ýaşaýjylaryna bu ýetmiş duýgularyny döretdi.
Men iteňol etrafynyň çekserowatynyň ýaşaýçysy Recep Tayyip Erdogan. Şu gün biziň etrafymyzda uly şatlyk, uly dawara, uly toý. Hormatly arka tagymyzdan ilkinji şah adamynyň iteňol etrafyna düşüp biziň etrafymyzda türlü imaratlar gurup adamlaryň ýaşaýyşy üçin gerek bolan ähli mümkinçilikleri bar bolan detkalar gurup biziň raýatlarymyzy şeýle bir begendirdiler, şeýle bir gowandyrdylar. Şo zatlar häzir köwünde çenli biziň hiç şeýle ýadymyzdan çykany. Hormatly arka tagymyzdan ýol ýörelgetini dowam etdirip, arka tagyl terdarmyzyň taýatyna şu gün arka tagyň netilleri atly dewrewap çağalar dinçals merkezi açylyp ulanmagy berilipdir. Biz eneleriň bugün begençimizin çägi ýok. Sebäbi biz üçin edilýän şu alatalara hormatly arka tagymyza, arka tagyl terdar oglumyza ähli etrafymyzyň eneleriniň atyndan, ýaşaýçylarynyň atyndan köp sag bolsun aýdýaryn. Sanlar sag, ilmi tama başlardyk bolsun. Men Balkan welaýatynyň eteňine etrawynyň çağalar sanat mekdebiniň ýanyna döredilen Hazar mamalar çağalar aýtym saat folklor toparnyň gadalçysy Gülsuga Döwletova. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne, hormatly prezidentimiziň saýatyna, her bir günimiz toýdur bayramlara, şatlykly wakalara beslenýär. Ene bu gün hem Balkan welaýatynyň eteňine etrawyna arkadagy nekilleri atly çağalaryň dinças merkezi dawaral ýagdaýda gurulyp ulanmaga berildi. Biz hem bu şatlykly dawara özümiziň göçmünlük üsteklerimiz, döwrewap taňslarymyz bilen çykyş etmäge geldik. Şatlanyp güle diýär barymyz bize, şöhrat bize, şan bize, arka dagly serdarym. Hemme hriwansy ebiti, arka dagly serdarym. Hebi we pali, geljegim bir karar watan meýdan. Çağalar dünýäsini sowud etdiňiz bire, arka dagly serdarym şöhrat Yeri gelene belep geçtek akşam çağını täze döwrewap çağlardan jaş merkeziniň çäginäki täsin we odan çıralar nurana şöhret açýar. Bagtyar çağılan çeksiz şatlygy hemem alyslardan eşdilýän şadýan gülküsi hormatly prezidentimizin biziň umyt arzuwlarymyz hemem bagtyar geljegimiz bolan ýaş raýatlarymyzyň hemme taraplyny ösmegini, sagdynlygyny hemem awadançylygyny gönükdiren döwlet siýasatynyň netijeli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr. Döwrewap çağlardan jaş merkeziniň açyş dawarasy Esenguly etranyň ähli ýaşaýjylary üçin hakyky bayramçylyga öwrüli. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň oba hoşulyk pudugyny amala aşyrýan düýp özgörtmeleri, daýhanlary edýän ýygyderli himayat gollawlary döwletimiziň baş baýlyklarynyň biri bolan paxtanyň öňürüşiniň ýyl saýyn artmagyna özüniň oňuýyn täsirini ýetirýär. Ahal welaýatynyň paxta şikärneçileri hem şuňlar gowaça ýydyk etmek işlerini agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda toplumlaryň alyp barýarlar. Şonuň netijesinde ekin meýdanlaryna ýydyk ýetirilýän gowaçylaryň köpçülikligini hatyra durmagy, olaryň çekýän tutsan ýeri zäkbetleriniň ýerine düşýänliginiň aýdyň güwäsi bolýar. Şu günler Ahal welaýatynyň ýaýlyp ýatan gözýetme için uzayan gowaçal atyllaryny synanyňda ilkinji hanalaryň aşyryp ugranyna gözüň düşýär. Halkyň arkadagly zamanasy ýeriniň ilkinji hanalary ýurdumynyň dokma pudugynyň ganaty hasaplanýan agaltynyň bol jokdugynyň aýdyn kepiri bolup köňüllerimize nur çaýýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüniň şeýlinde Ahal welaýatynyň paxta çekärençileri gowaçanyň bitkinlik hemde bereketli hasyny ösürip estirdiler. Gowaçanyň welaýatymyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän hemde bol hasyly berýän görnüşleriniň ekilmegi bolsa, bereketli ine topragymyzda hasy toplayan gowaçylaryň her birine düzüm gozalaryň köpelýäni bilen hasa güwnler galkanarýar. Bu görnüşler hormatly prezidentimizin ýurdumynyň oba hoşulugyny almesasy ösürmek dogrusynaky oba hoşuluk ulgamynyň işgärleriniň öňüne goýan anyk wezipelerini durmuşa geçirilýäniniň aýdyn suwtnamasydyr. Welaýatyň agaltyny atyllaryna ýydygy ýetýän gowaçylarda tebigatyň buýuşlukçylary bolan ilkinji kanalaryň ýygyderli açylyp başlamagy bolsa, ahally daýhanlaryň begenç buýsanjyny hasa belende göterip, olaryň tutan ýerli zähmetleriniň ýerine düşýäniniň gowunurjy güwäsi bolýar.
Vilayetin hatyl uswatlarynyň bereket meýdany bolan Gowaçaly atyllarda sahabatly Tomus Passanyň tyllaý nurany günlerini hatyl toplap, agyşyllap oturan Gowaçalara gözüň düşenini, paýtaja daýhanlaryň öz öňlerine goýan asylly maksatlarynyň murat tapjakdygynyň aýdyn kepili bolýar. Şu günler Gowaçanyň köpçüliklerini hatyl toplayan aýy bolan şu aýda daýhanlaryň her güni zähmet edelmendigine wetlenýär. Olar häzirki wagtda hasyla duran Gowaçalary suwarmaklygyň, ata-babalarymyz tarapyndan giňden ulanan şerbet görnüşinde suwarş işlerini üstünlikli alyp barýarlar. Asmandan güneşiň nury, zeminden bolsa azgaryn kemsiz ýetirilmegi netijesinde Gowaçalaryň köpçüliklerini hasyl toplamagyna oňyn täsirini ýetirýär. İlkinci a kanalara gözleri düşüp göwünler galkanan akaly zähmet satlary yerden bol hasyl alyp ag altyndagyny döredip iriz watanymyzyň güllä fesişlerine münasip goşunt goşmaga döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arka dagly serdarymyza alkyş sözlerine diýerler. Hormat prezidentimiň täsir taýlary netijesinde ýurdumyzda telekeçilik ösürmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzda telekeçilik milli ykdysadyýetimiziň hereketlendiriji güýji hökmünde kemale gelýär. Türkmenistanyň jemi içerki önümünü kiçik we orta telekeçiligiň paýy ýygydarly artýar. Häzirki döwürde ýokary hilli, bähtäçli okyply önümler öndürmek, ýurdumyzda hasyl bolşygyny döretmek boýunça wezipeler çözmekde döwürwap işler alyp barýan Ahal welaýatynyň çäýine ýerleşýän mebel toplumdar. Ahal welaýatynyň senagat puwdugyny ösdürmeň esasy gurulary hakyndaky resmi nama laýyklykda welaýatyň çägine 50 hektar meýdanda gurulan mebel toplumynyň işi gün saýyn ilerleýär. Mebel toplumynda Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan hususy kärhanalaryň ençemede kereket edýär. Şolaryň esaslarynyň biri Çigillem Haryt nyşanly mebel kärhanasydyr. Çigillem Haryt nyşanly mebel kärhanasynda öndürilýän önümler hil taýdan ýokary derejede bolup, bu ýerde öz işine ustat hünärmenler zähmet çekýärler. Kärhanada ýokary hili mebel önümleri öndürmek üçin Germaniýa, Italiýa, Türkiýa döwletlerden getirilen ýokary öndürjülükli teknologiýalar ornaşdyrylan. Önümçilikde ýokary hili çygymal, agaç we beýleki bedek önümleri ulanylýar. Bu bolsa dünýä ünlülerine laýyk gelýän önümleri öndürip, Türkmenistanyň çäklerinden daşary ýurtlara eksport etme mümkinçilik döredýär. Hususy kärhananyň hünärmenleriniň esasy maksady täze gurulýan ýaşaýyş saýlardyr edara guramalaryny, hili has ýokary bolan mebeller bilen üpçün etmek we halkymyzyň öýlerini isleg bildirilýän mebeller bilen bezemekdir. Bu hususy kärhanada gurulşyk işleri güýçlep günde alınıp barýan Ahal welaýatynyň täze döwrwap merkeziniň ýaşaýyş saýlary, edara guramalary üçin durly görnüşli mebeller hem ýasalyp başlandy we olar taýin bolan destine degişli ýerlere uğradylyp gurnalýar. Çigillem mebel kärhanasynda ýumşak mebelleriň durly görnüşleri, şeýlegem islendik ölçegdäki matraslar, tekstil ölümleriniň durly görnüşleri, çağıly sünnetlenen mebeller, gapylar, klassik gapylar, aşgana mebelleri we 2, 3, 4 we 5 gözli gaz plitalar gurnalýar. Bu kärhanada önümler taýýarlamak üçin mebel işinde giňden ulanylýan döwrwap serişlerden peýdalanylýar. Önümleriň bedegini bolsa kärhananyň hünärmenleri işläp taýýarlaýarlar. Toplumda oturdylýan enzamlar, önümçülüğün teknologiýalary we aýratynlyklary çykarylýan mebelleriň görnüşleri döwraplygy bilen tapawutlanýar. Çigillem mebel kärhanasynyň ýurdumyzda bir näçe dukanlarym bar. Olarda ýokary hilli mebelleriň ençeme görnüşleri ilatymyda hödürlenýär. Dünýä ünlülerine laýyk gelýän owadan mebeller her bir müşteriniň özüne çekýär. Bu dukanlarda müşterileriň isleg bildirýän mebellerini öýlerine eltip gurnap bermek hyzmatlarym ýola goýlandyr. Raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň has ýokarlanmagy, olaryň ýokary hilli mebelleri isleglerini artdyrdy. Şonuň netijesinde soňky ýyllarda türkmen telekeçileriniň tagallalary bilen öndürilýän önümler alyjylaryň arasynda uly islegden peýdalanýar. Çigillem Haryt nyşanly mebel kärhanasynyň agda bir işgärleri ýurdumyzda telekeçilik ösdürmekde berýän himayet gollawlary üçin arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzda giň ýerimde geçirilýän sport ýarşlaryna ýeňişe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Bu ýagdaý bilim sepitleriň eýlenmegini aýratyn ähmiýetliler. Giň ýerimde geçirilýän sport bäsişleri turgunlaryň kämilleşmeklerine ýardam berýär. Bu ýagdaýy geçirilýän ýarşlarda aýdyn görmek bolýar. Türkmenistanyň sport we ýaşar täzeti ministrliginiň Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar täzeti baş müdürlüğiniň guramaklygyna geçirilýän ýarşlar turgunlaryň tejribeleriniň artmagyna, şolar wagtda olaryň halkary ýarşyna taýýarlygyna mümkinçilik berýär. Futbol boýunça badalgalan ýurdumynyň milli çempionaty uly ruh bilentlige wetlenýär. Duşlaryň her biri tälimçilerde, hünärmenlerde uly gyzyklanma döredýär. Futbolçularyň erjelligi hem de maksady okunlygy ýaşlarda aýdyn görnýär.
Bellenşäli milli sportu ösdürmegiň hemde jemgyýetde sağlam durmuş ýolagularyny berkitmegiň strategiýasynyň baş maksady sport hemde beden terbiýe bilen meşgullanýan adamlaryň aýratyna ýaşlaryň sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Döwletimiz häzirki zaman sport sagaltyş dödüminiň giňeldilmegine hemde halkary ölçeglerine kybap gelmegine ägirt guly işde durýar. Sportun sagdyrynyň hemde güýç kuwwatyň şeşmesligini, ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýygy artýanyny bellemek gerek. Ýurdumyzyň ählak önjegine giň gerimde geçirilen ýarışlarda oň atnaşanlar özleriniň goýupdyr başlanyklarını görkezmäge dogly mümkinçilik alýarlar. Hormat abunlaryň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 5 awgustda saat 20-den 6 awgustda saat 20-de boljak hawa bardy. Türkmenistanyň hawa maglumat gulugynyň berýän habary bilen tanışaryň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup azkem ýagşýar ýyllaryň çakma mümkini. Demir adyk kilometrden tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal uçar hawa gijesine 23-28 gradus maýly, günnüden 32-37 gradus ysy, kenerik taraplaryny orta 27-32 gradus maýly bolar. Ahar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup demir adyk günnüden tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal uçar hawa gijesine 23-28 gradus maýly, günnüden 35-40 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny azkim bulut hawa bolup demir adyk günnüden tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal uçar hawa gijesine 19-24 gradus maýly, günnüden 35-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny azkim bulut hawa bolup demir adyk günnüden tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal uçar hawa gijesine 20-25 gradus maýly, günnüden 34-39 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup demir adyk günnüden tile sekundy 6-11 metre ýetýän şemal uçar hawa gijesine 20-25 gradus maýly, günnüden 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup demir adyk günnüden tile sekundy 8-11 metre ýetýän şemal uçar hawa gijesine 24-26 gradus maýly, günnüden 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz 10 awgust aýynyň 6-syny magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmany arşylýar. Edil watandaşlar, Tomut basynyna howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, basylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, günüň iç şoklesinden gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban ýylaşar. Bular berja etseňiz, ýeriň istenik basynyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tişeresenýär. Ähli tişeriň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ey adamlar.